İsa 12 şagirdini yanına çağırıp, olary iki-ikiden yollamaga başlady we olara arwah jynlaryň üstünden ygtyar berdi. Olara şeýle buyruk berdi. Yol üçin ýanyňyza hasadan başga hiç zat almaň. Ne çörek, ne torba, ne de goşaňyzda pul, hiç zat bolmasyn. Ayagyňyza çaryk giyin. Egniňizde artykmaç eşik almaň. İsa ýene olara: "Haýsy öýe barsaňyz, gaýdýan çaňyz şol öýde boluň. Eger adamlar sizi kabul etmeseler, dinlemeseler, ol ýerden çykyp barýarkaňyz, olara garşy şaýatlyk hökmüne aýaklaryňyzyň tozuny kakyň" diýdi. Şunluk bilen olar ýola düşdiler we ähli adamlary toba çagyryp wagt etmäge başladylar. Olar köp arwah jynlary kowyp çykardylar. Ençeme hassalara ýağ guýup olara şifa berdiler.